والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لمسجد أسس على التقوى من أول يوم لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين صدق الله مولانا العظيم يا أبا حكم والله لو كنت شاهدا لأمر جوادي حين ساحت قوائمه علمت ولم تشكك بأن محمدا نبي ببرهان فمن لا يقاومه اینک آن سرو خرامان میرسد اینک آن گلبرگ خندان میرسد شاه باش ای خسته هجرانی بلا کز پی دردی تو درمان میرسد شوق کن ای بلبلی گلزار عشق کان گلی نو از گلستان میرسد در دلی افسرده روحی میدمد مرده تن را مژده جان میرسد تازه باش ای تشنه وادی غم که از برایت آب حیوان میرسد دور شو ای ظلمتی شامی فراق که آفتابی وصل تابان میرسد Hemmelerimiz ihlas bilen durud şerif okuyun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mütedeyyin musulman biraderler! Bu gün huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 83 lenji bagşy, 83 lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Allah tebareke we taala hemmelerimize seýi suratda eşitmeklige we amal etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Aziz eşitgüçi musulman doganlar, öňki mejlisde eşitdiňiz ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvera hicret edip geliyorlarında Hazreti Ummi Ma'bad radıyallahu taala anhanyň haýmalaryndan ötenden soň ýolda. Suraka ibn Malik takyp edip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň yzyndan ýetişdi. We üç mertebe onuň aty däbindi we atynyň aýagy ýere girip gitdi. Suraka ibn Malikiň öz atynyň üstünden ýykylyp, munuň özi zahmy boldy we gaty gorkdy. Bil ahyra üçlenji mertebede ol gaty gorkup we ýakyn etdi ki, men Muhammedi tutubam bilmiyorum, katl edibem bilmiyorum. Munuň özi menden agyr we munuň ýoly dini hem bizleriň üstümize galyp geler diýip, soň ol ýalbarmana başlady. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gerçi bilýärdiler ki, bul gylyjyny ýalaňaçlap katl etmäne gelýärdi. Amma bazy hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hulyky azym ketdeken ahlakyň eýesidi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem muny maaf etdi, muny bakşyş etdi, munuň hakyna doga etdi ki, munuň özi Allah Taalanyň kahru gazabyndan ýer tartmaklykdan nejat tapdy we öz atyny munuň özi ýerden çykaryp aldy. We soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge ýalbaryp aýtdy ki, Maňa bir amannama ýazyp beriň ki, siz aýandada eger Mekgä galyp gelseňiz, bizleriň kowumlaryň üstüne galyp gelseňiz, maňa şul beren mektubyňyz bir destawiz bolar ýanak. Men sizden aman dileýärin, maňa bir amannama, bir mektuby amn ýazyp beriň diýdi. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhuga aýtdylar. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu ya Amir ibn Fahira radiyallahu taala anhu şul düýäniň üstünde pillesinde bir Bölek çerme, çermiň bir bölegine bir mektuby amn ýazyp, Suraka ibn Malikiň eline berdi. Suraka ibn Malik bul haty mahfuz edip goýup, we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge wada berdi ki, Men kaýsy bir adam sizleri takyp edip gelýän bolsa olary hem gaýtaryp goýbararyn. Sizler bigam saparyňyza idama beriň. Men elden gelençe kömek ederin, hyzmat ederin diýip, munuň özi hoşamat edip, ýalbaryp, wapas gaýtdy. Suraka ibn Maligiň özi wapas öýüne tarap gelýän pillelerinde Bir azrak neferleri, pahlawanlary gördi ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi agtaryp ýör ekenler, takyp edip ýör ekenler. We bular aýtdy ki, bu taraplara baryp gaýtmaklyga hiç ihtiýajyýetimiz ýok. Men pelany ýereçe görüp gaýtdym, aýlanyp gaýtdym. Bu ýerlerde hiç gep ýok. Sizler tapyp bilmeýärsiňiz. Özleriňizi ýalaý sergerdan etmäň diýip, Birnäçe guruh agtaryp ýören neferleri Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň duşmanlaryny gaýtaryp goýberdi. Soň munuň özi Mekge-i Mukarrama geldi. Bir gün Abu Jahale duşdy, mulakat etdi. Näme üçin ki, bulam şul ketde serdarlaryň jümlesindendi. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstünden gep çykdy. Muhammet näme bolduka, nirä gitdika? Soň Suraka ibn Malikiň özi Abu Jahle garap birnäçe şeýerler aýtdy ki, ol şeýerleriň bir iki misrasy şul bolýar ki, Aba Hakamin Eý, Abul Hakam! Abu Jahlyň bir künýesi Abul Hakamdy. Onuň wejh tesmiýesini kablan eşitdiňiz. Eý, Abu Jahl! Kasam Allaga, eger seniň özüň görseňti, meniň atyma näm bolanyny, meniň atymyň däwinenini, Meniň atymyň aýaklaryny ýer tartyp gidenini sen görseň te, Alimte we lem tuşekkik bi anna Muhammeden, sen ýakyn edersiň, tasdyk edersiň, bilersiň ki Muhammediň özi nebiýun bi burhanin, ol mugjyzalar bilen gelen paýgomber, ol delili katia bilen gelen paýgomber, femen za yukawimuhu, pes Kim bar pahlawany ki onuň bilen mukabele etse-u, onuň aryny gaýtarsa, oňa mamaniýat etjek adam men görmedim we tapmadym. Eger sen hem meniň atymyň aýagyny ýer tartanyny görseň ki, Muhammediň şol mugjyzasyny görseň ki, sen hem onuň paýgomberligine şek etmezsiň. We men ýakyn etdim ki, Muhammediň mukabylasynda istadalyk edip, mukawamat edip biljek pahlawan ýok diýdi Subhanallahyň owazy bilen. Saňadam başartmyýar, maňadam başartmyýar, bizlerden ketde-ketde pahlawanlaradam başartmyýar. Atymyň aýagyny ýer tartan pillasynda men ýakyn etdim. Eger senem gören bolsaň, sen hem ýakyn ederdiň diýdi Subhanallahyň owazy bilen. Suraka ibn Malikiň şol yhlaslarynyň berekedinden bularga Fethi Mekgede iman nesip boldy. Paýgamber sallallahu aleýhi we sellem 10 müň sahaby kiramlar bilen Mekge-i Mukarrama bularynyň özi hüjüm edip Mekge-i Mukarramany feth etdi. Kafirler halu haru zelil boldy. We Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Hanaýy Kabada, özleri Hanaýy Kaba girip, Hanaýy Kabanyň işiginden daşary tarap garap, iki elleri bilen iki tarapyndan ýapyşyp durdy we eýlan etdi ki, her kim Harem-i Şerife, Hanaýy Kabanyň girdine jem bolsa oňa aman diýipdi. Şu pillasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Suraka ibn Malikiň özi şol beren hatyny ki takryban on ýyl owwal bir hat berlenti, bul haty görkezdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem oňa aman berdi we ol musulman boldy subhanallah diýip owazy bilen. Bul aziz biraderler Suraka ibn Malikiň wakyasy. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Suraka rugsat berenden soň Ýene Medine-i Munawwara tarap ala hereket etdiler. Medine-i Munawwara garyp geliberen pillesinde Hazreti Zubaýr ibn Awwam radiyallahu taala anhu bular awwaldan musulman bolanty. Bular bir dost rafiklary bilen Şam tarapa ticarete gidipdiler. Bular ticaretden geliyor ekeni. We Hazreti Talha razyýallahu taala anhu hem bardy. We başga bir azrak musulman sahabalar bilen bular Şam tarapa ticarete giden ekenler, mal alyp giden eken we mal alyp gelýär eken. Ýolda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge duşdular. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden görüşdiler. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Şamdan alyp gelýän kälelerinden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we hemdiwanlaryna ak käläden birnäçe jora käle piş etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem olaryň hediýelerini, tohfalaryny kabul etdi. We soň aýtdylar ki, ýa Resulallah, maňa ijaza bolsa, men maly tijaretlerimi alyp baryp, algy-bergi muamalalarymyny halas edip, menem tiz pursatda yzyňyzdan ýetip gelerin diýdi. Subhanallah diýip awaz berdi. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi Hazreti Zubaýr we Hazreti Talha radiyallahu taala anhumanyň beren ak kälelerini giýdiler. We şol ak käle bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellem garypdy ki Medine-i Munawwaranyň daşarsynda bir gyşlak bardy. Benami Mantykaýy Kuba. Şo ýere garyplap gelýän pillelerinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň alyndan Bureýde Eslemi radiyallahu taala anhu bilen musulman bolmanty 70 nefer bilen bul Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň takybyna çykan eken şul 100 diýäni hasyl etmeklik üçin. 70 nefer esgerleri bilen Bureýde Esleminiň özi Bul agtaryp, Medinä gelinçän gelen ekeni we tapman, pes ýene yzyna gaýdyp aýlanyp ýören pilläsinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem muny uzakdan gördi. We soň Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhum gördi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu aýtdylar ki warkata bolma. Bizleriň muhafiz we nigahbanymyz Allah Taalanyň özi. Bigam bulara tarap muwajih bolaly, mukabyl bolaly, ýolumyza tagyr bermäli. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem baraý rast ýolda şolaryň öňünden bardy. Baran ugra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemi ol tanyn ýokdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem özünden owwal oňa gep goşup, Sen kaýsy serdar bolýarsyň? Sen nirden gelýärsiň diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem özünden owwal oňa gep goşup, onuň ahwallaryny sorady. Buraýda Aslaminiň özi aýtdy ki, meniň adym Buraýda, meniň adym Buraýda diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Abu Bakr Siddigiň ýüzüne garap aýtdy ki, ýa Aba Bakr, barada amruna we saluha. Nikfallyk aldy. Bulaha Bureýde keni, billeriň işimiz kamyýap boldy. Bizleriň işimizde bir ýahlyk peýda boldy. We bir salah peýda boldy. Barada amruna we salaha. Bizleriň işimiz islah boldy, kamyýap boldy. Diýip, Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala anhu'a şö diýdi. We soň paýgamberlerimiz ýanyndan Bureýde Aslamiga garap aýtdy ki, sen kaýsy kabiladan bolýarsyň, kaýsy kabilanyň serdary sen? Ol aýtdy ki, min Aslam, men kabileyi Aslamdan bolýaryn diýdi. Paýgamber sallallahu aleyhi we sellem ýene Abu Bakr Siddiga tarap garap aýtdylar ki, salimna ya Aba Bakr. Ey Abu Bakr bizler salamat galdyk, hoş habarlyk bolsun. Bul kabile Aslamdan eken, bizler salamat galdyk diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Soň Paýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem sorady ki, ey Burayda, seniň özüň kabile-i Beni Aslamyň kaýsy tiresinden bolýarsyň? Buraýdanyň özi aýtdy ki, men Beni Sahm, men Beni Sahm diýen tiresinden bolýaryn diýdi. Paýgamber sallallahu aleyhi ve sellem Abu Bekr Siddiga garap aýtdylar ki, ha, Buraýda Aslamynyň özüne tarap garap aýtdylar ki, Faqad kharaja sahmuka, sen eger Beni Sahm tiresinden bolýan bolsaň, seniň hakyňam islamdan çykdy diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Sahm ba mana hisse bolýar. Seniň hissaň, seniň sahmyň, seniň hakyňam islamdan çykdy. Şol jihetden senem musulman bolgunyň diýip subhanallah diýip awazy bilen. Şo diýenden soň Buraýda Aslamy tanydy ki bul Muhammadur Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem ekeni. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň bul nikballygynyň berekedinden we bul ahlakynyň berekedinden we bul şirin zabanynyň berekedinden Bul dawatynyň berekedinden Buraýda Aslemi ki 70 neferini alyp, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem katl etmeklik üçin takyp edip çykypdy. Amma paýgamberlerimiziň ahlakyny görüp, paýgamberlerimiziň şirin zabanlaryny görüp, paýgamberlerimiziň ihlasy dawatlaryny görüp, bul aýtdy ki, ýa Muhammed, maňa iman pişeriň, kelime-i şehadatny maňa öwrediň, men musulman boljak diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Buraýda Aslami kelime-i şehadaty okyp, şo ýerde musulman boldy we 70 nefer hendiwanlary hem musulman boldy, subhanallah diýip awazy bilen. Ana bol bir ketdeken kamyýaplykdy ki, Medine-i Münewwerege dahyl bolberen pillasynda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah subhanahu ve taala'nın özi bul hoşbahtlygy, bul keramatu, bul izzetu şerafatny nesip etdi ki, 70 nefer başumuri serdary bilen bagaýry uruşu jenjal, bagaýry niza bir ýerde kelime okyp musulman boldy, subhanallah diýip awazy bilen. Gara aziz kowumlar, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň bu sireti tayyibesinden malum bolýar ki, nikfallyk alyşlyk Bul sünneti Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem eken paly nik alyşlyk. Paly nik alyşlyk. Garan pygamberlerimiz mundan üç närsäni sorap, üçüsinden hem paly nik aldylar. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem her bir yerlerde paly nik alýardylar. Hem çynany ki bizleriň işlerimizde hem rowaç bar. Eger suw dökülse ýagtylyk bolar diýer. Eger kase döwülse ýagtylyk bolar diýer. Eger maýda oglan ilçi ýylsa mehman geljekdir diýer. Şu rakam nikballyklary alýarlar bul ýagşy gep ekeni. Bul sünneti Resulullah sallallahu aleyhi we sellem ekeni ki ýagşy pal almaly. Amma bet pallyk almaklyk bul şeýtanyň işi we sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hylafy ekeni kafirler zamany jahiliýetden bet pal alýardylar. Ki olaryň özi Suraka ibn Malikiň özi atynyň aýagy ýere gidenden betpallyk aldy. Şu fillasynda rowaýatlarda geliyor. Munuň özi öz haltasyndan bir oky tartyp aldy, şol bet görýän oky çykdy. Ýene sokup goýdy, garjaşdyryp, garjaşdyryp, ýene bir oky tartyp aldy, ýene şol öňki bet görýän bozuk oky çykdy. Üç mertebe haltasyndan oky tartyp görüp, soň betpallyk aldy. Ana şuň şekilli kafirleriniň özi Zamany jahiliýetde hatda eger bunuň özi ertir turup gidip barýan bolsa, alyndan haýsy bir guşuň özi bir rakam keseleýin uçsa, pes yzyna gaýtýardylar, bu gün-ä biziň işimiz gaýtdy, biziň alymyzdan guşuň özi keseleýin uçdy. Şu rakam betpallyklary alýardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem betpallyklardan gaýtardy. Aýtdy ki, la taýra we la adwa we la hammata fil islam. Islamda betpallyk alyşlyk ýok diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Islamda mereziň özi ýokuşlyk ýok diýdi. Bu gün tamamy kafirleriň özi akyda etýär ki, merezi, korona, sary bul ýok diýär. Ha burnuňyzy ýapyň o, eliňizi ellik giýiň o, görüşmäň o. Hatda biziň memleketimizde elan bolýar ki namaz jumalara merdim barmasyn, içtima etmesin, tajammu etmesin. Bularyň hemmesi bir betpallyk, bularyň özi taýru adwa ki islamga sertaser hylaf, sünneti Resulullaha sertaser hylaf. Her kimiň iman we akidesi tewekküli Allaha puhta bolsa, ony hiç birle betpallyk almaýar, ony hiç birle seraýeti merezden gorkmaýar, ony hiç birle kuşdan betpallyk almaýar. Betpallyk islamda ýok, şol jihetden su biziň Hemmämiziň tewekkelimiz kime bolmaly aýdyň bawazy bilen? Allah subhanahu wa taalaga bolmaly. Allahdan dilemeli ki Allah Taala meleklerimize şifa bersin. Allah Taala kahru gazaplarından necat bersin. Allah Taala bu musibetu belalarından iki kafir ravafızların üstüne getirip otur. Bizler şu namaz cumanın bereketinden, bu içtimai ibadetlerimizin bereketinden, Bu yhlaslarymyzyň bereketinden Allahymyzyň özi hifazat etsin diýip Allahymyzdan hifazat dilemeli. Tamamy merezleriň hemmesini peýda edýän hem Allah Taala we nejat berýän, şifa berýän hem aýdyň bawazy beren kim? Allah Subhanahu wa Taala. Şol jihetden tewekkulumyz Allah Taalaga bolmaly we Allah Taaladan nejat dilemeli. Betpallyk, taýru, adwaw, hamma munuň islamda hiç günjaýşy ýok. Bu sertaser hilafy sünneti Resulullah we hilafy islam. Şol jihetden hiç billasinde betpallyk almaň we hiç billasinde haýsy bir Pikriňize, zehniňize ýaramaz närsäň özi hutur etse, ýaramaz bolar diýip hiç billasinde betgümanlyk etmäň ki betgümanlyk we betpallyk islamda jaýy ýok subhanallah diýip awazy bilen. Falyny almaklyk bul sünnet. Ýagşy bolar inşallah. Haýyr bolar inşallah. Şifa bolar inşallah. Bereket bolar inşallah. Izzet we abru bolar inşallah. Nejat bolar inşallah. Her bir zady ki göwnüňize ýakmaýan zat öňüňize gelse, şonda hem faly nik almaly, faly bet almaly däl eken subhanallah diýip. Garaň, duşmanyň özi gylyjyny ýalaňaçlap gelip otyr. 70 nefer ýanynda esgeri hem bar. Bol, Resulullah'y takip edip katl etmeklik üçin gelen. Amma bazı hem Resulullah faly nik alýarlar subhanallah diýip awazy bilen. Şol Palynikiniň berekedinden 70 nefer başumuri serdary bilen musulman bolýar subhanallah diýip awazy bilen. Şol jihetden Palynik sünnet Resulullah hemişe adatlaryňyz Palynik bolsun. Ýagşy pal almaly we ýagşy umyt etmeli. Ýagşy niýet ýarpy döwlet diýär. Şol jihetden hemişe niýetimiz ýagşy bolsa, döwletimiziň ýarpysyna şonuň kemaýsy bar. Haýru bereket, şifa, izzet, abru, kamýaplyk Ýagşy niýet bilen gelmeli Subhanallah diýip awazy bilen. Allah Taala hemmelerimize falylik we ýagşy niýet nesip etsin. Amin diýip awazy bilen. We soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellem özi bularga duşup, bular hem musulman boldy, bular hem indi bizler. Mekkä gidip oturjak däl. Bizler hem indi siziň bilen Medinä barjak diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen bul 70 nefer başumuli serdary Bureýde Aslemi radiyallahu taala anhu bular hem pygamberler bilen hereket etdiler. Soň bular ýolda meşwere berdiler, ýa Resulallah, bizler bir ketde grup nefer bolduk we bizler Bir jemaat nefer bolup Medine-i Münewwera bir memleketden ýene bir memlekete muntakyl bolup barýar şol jihetden bizleriň bir alamat nyşanamyz bolsa bizler baýat ki bir baýrak gurşasak diýdi subhanallah diýip awaz bilen. Soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar gurşaň bir baýrak. Nämeden gurşar? Pygamber sallallahu aleyhi we sellem öz selleleriniň bir bölegini berdiler ki mana muny baýrak gurşaň diýip subhanallah diýip awaz bilen. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň selleleriniň bir bölegini Bureýde Ýasnewi radiyallahu taala anhu bir naýzanyň ujuna asaslap dakyp muny baýrak gurşap göterdiler subhanallah diýip awaz bilen. Baýragy hem göterip takryban 75 nefer bularynyň özi Medine-i Münewweranyň karybyna geldiler. Indi wakyany Medine-i Münewwereden eşidiň. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň Mekgeden çykan habary Medine-i Münewwera ýetişenti. Şol jihetden sahaba-i kiramlar gaty şowuk bilen istikbal etýärdiler. Günde mantykaý Kubaga gelip Saniýetul Weda diýen bir mantyka bardy. Bir kötde derweze şekilli bir dere bardy ki Medine Münewwereden Mekge-i Mükerremä gidilýän ýol şoldy. Şu ýere gelip mehmanlara Hudaýaryň aýdyşyp goýberýärdiler. Şol mantakaga Saniýetul Weda diýerdi. Hudaýaryň derwezesi, Hudaýaryň aýdylýan dere, Hudaýaryň aýdylýan jaý. Ana şu ýere çykyp, bular öz aýal we erkek garaşyp durýardylar. Ertir wagt bilen gelýärdiler ta günortanyň yssysynaça garap oturýardylar. Kança ýüz neferler ki gelermekä biziň paýgamberimiz Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi we sellem diýip. Soň ýagşy gün gyz berenden soň günüň yssysyna çydap bilmän, soň bularyň özi gaýtýardylar, indi-hä gelmedi. Gelse, gün gyzmazdan owal gelerdi diýip. Näme üçin ki, musafirleriň özi biraha namazyger salkynda gelýärdi we biraha ertir gün gyzmazdan owal gelýärdi, gün gyzandan soň sapar eden ýokdular we gelýän wagtlary şol iki wagtdy. Bularyň özi ertir ta gün uzynçan salkyna çenlin Garap muntazir bolup oturýardylar, uzakdan bir gara görünse şulara pygamberimiz dälmekä? Bular näşe gelmedikä? Ýolda ýene haýsy bir muşkilata muwajeh bolan ýokmyka? Aman sag gelaýadyr diýip aýdyşyp, bir-birle gürrüňleşip, muntazir bolup oturýardylar we gün gyzandan soň bularyň özi gaýtýardylar diýýär. Amma sekizlenji gün Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Gary Sowurdan çykyp Medine-i Münewwere hareket etdiler, duşenbe gije hareket etdiler. We soňky duşenbe Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň özi Soňky duşenbe güni günortan howa gyzan pillasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewweranyň daşarky gyşlagyna Kuba diýen gyşlaga garyp geldi. Subhanallah diýip awaz eder. Şol gyşlagyň daşarragynda bir ýehudiniň öýi bardy. Sahaba-i kiramlaryň özi istikbala baranlar garaşyp oturyp oturyp gün gyzandan soň bular gaýtdylar. Öýlerine ýetip ýetmänkä şol ýehudiniň özi haýsy bir zerrat üçin diwaryň üstüne çykdy. Diwaryň üstüne çykandan soň munuň özi şu musulmanlaryň garýan tarapyna garap göreýän şularyň ne aýtýan muntazyr näçe günden bäri muntazyr bolup ýören mehmanlar gelýärmikä, gelen ýokmyka diýip ol bir mutawajjy bolup garady. Görse, bir jemaat neferiň özi ki bularyň alynda bir ak käläli şahsyýetem bar we baýrak hem bar. Bir jemaat neferiň özi uzakdan muňa göründi namaýan boldy. Bu ýahudiniň özi çotlady ki şaýat musulmanlaryň muntazir bolup duran, istikbal edip duran neferleri şular bolsa diýip. Soň bu ýahudiniň özi gyşlaga tarap ýüzüni döndürip belent awaz bilen gygyrdy. Ýa maşerel arap, ýa beni Kila, haza jeddukum kad zahar. O araplaryň jemaaty, o günetanla kaýlul etýän jemaatlar, sizleriň mana agtarýan. Haýyş etýän muntazyr bolýan mehmanlaryňyz zahir bolup görnüp geldi. Hany ýetişiň diýip munuň özi jar gygyrdy beren awaz bilen subhanallah diýip awaz. Soň munuň awazyny eşidip öýüne baranlar we ýoldakylar pes ýene yzyna tarap çapaladylar. Ki Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň özi Kariýe Kubaga ýetişinçan alynda kança ýüz neferleriň öz aýal we erkek istikbalyna Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň jem boldy. We Pygamber sallallahu aleyhi we sellem wagtyky ýakynrak geldiler. Gördüler ki wakian Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olaryň hem diwarlar ekeni. We şu rakamdyr bularyň özi naraý tekbir gygyrdylar ki, zemin we asman lerza geldi. Tamamy Medinäniň gyşlagyndaky aýallar, maýdajyk oglanlar hemmesi eşidip, tamamysy diwarlarynyň üstüne çykdylar we işiklerinden daşary çykdylar we pygamberlerimiziň istikballaryna çapar, çapaladylar. Bir naraý tekbir bilen we bir awazy Allahu Ekber bilen we her kança joşu huruş bilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge ähli Medinäniň öz istikbal etdiler. Bir azraklary bularyň hoşlukdan aglap ýatyrdy. Bir azraklary naraý tekbir we Allahu Ekber gygyrýardy. Bir azraklary Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň düýeleriniň baryp aýaklaryny gujaklap ýapyşyp ýatyrdy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem düýeden düşere goýman, Düýesiniň daşyna bularyň öz ýüzi hanepýeler ýapyşyp, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hoş geldiňiz aýdyp, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň eliniň üstüne eltiki görüşýärdiler, subhanallah diýip awaz. Bilahira Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bularyň istikballaryny kabul edip we bular bilen salamlaşyp, ondan soň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bularyň serdarlarynyň Öýüne mehman boldular. We serdarlar öýlerini gurşap, bezäp we tamamy mehmannawazlyk esbaplary enjam berip bularyň öz muntazyrdy. Onlaryň hemmesi şu ýere üýşdi. Hazreti Ebu Bekr Siddik bilen Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme tanyp bilen ýokdular, görmedik neferler. Bir hil neferler Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala bilen baryp görüşüp, Bularga ýa Resulullah diýmäni başlady. Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala gördi ki, Pygamberimiz bilen meni parh edip bilen ýoklar. Şol jihetden jaýyndan böküp turdular dänigem. Ör çadyrlary bardy, çadyrlaryny tutup Pygamberlerimiziň üstüne saý edip durdy. Bu merdim aýtdy ki, men Muhammedur Resulullah'yň bir ajiz terin hyzmatgary şagirdi bolýan. Men Resulullah däl, Resulullah mana bu şahsyýet. Bularga salam beriň, bular bilen görüşiň, bularga yhlas ediň diýip öz şägirtligini we öz hadymlygyny zahar etmeklik üçin pygamberlerimiziň üstüne çadyrlary tutup pygamberlerimizi ýelpäp berip durdular subhanallah diýip bu awazy bilen. Wagtymyz kurra boldy. Inşallahul aziz Kadam ba kadam Sirat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň silsilesi jary. Allah Taala hemmelerimize eşidip amal etmeklige towfik we hidaýet nasip etsin. Mutawajjih boluň. Aýanda juma çellin. Imkany bar ki hemeliň owwalky güni aýanda juma ýa aýanda şembi bolsa we bul bir ketdeken resm-u rewajy ki bizleriň milleti Afganistanymyzda hem bar, şul barada hem dakyk şer'i hökmüni ýadawarlyk etmeli we muňa her kança mutawajjih bolmaly we bul garat resm-u rewaj, an'anat we hurafat-y gaýry şer'i ki bar, muňa iştirak edip Hudaý nahasda imanymyzy, amal-y salyhalarymyzy elden bermeli däl. Bizleriň kadam ba kadam zindegimiz Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetlerine mutabyk bolmaly. Bul barada dakyk mutawajjih boluň. Muňa Nowruz diýip at berýärler. Bu Nowruz ady mejusiler, ateşperestler, zerdeştiler goýan, kafirler goýan. Musulmanyň Nowruzy hemeriň owalky güni däl. Musulmanyň Nowruzy gurbanlyk haýt bilen roza haýt bolmaz subhanallahyň awazy bilen. We kafirleriň ateşperestleriň Nowruzy bar. We şonuň şekilde ýehudlaryň Nowruzy bar. Nasaralaryň Nowruzy bar. Hindileriň Nowruzy bar. Her haýsynyň özleriniň bir muşakgas bir milaw hoşluk günleri bar ki şoňa Nowruz diýerler. We bul Nowruz ki owwal hemeze mynasyp bolýar, bul ateşperest, zerdeşti, kafirleriň, mejusi kafirleriň bul Nowruzy bolýar, bizleriň Nowruzymyz däl. Şol jähetden muňa dakyk mutawajjy boluň. Bizleriň içlerimizde jahalat am bolanlygy sebäpli bizleriň ekseren awamlarymyz hem şul bizleriň hem Nowruzymyzdyr diýip şuňa goşulyp, şuňa akyda edip, pikirini haraplap, ybadatlaryny, amallaryny zaýalap, pahyrlar mubtala bolup gidenler Kuran we hadysdan agahiýeti ýok, ekseren aýdylan däl, eşdilen däl. Şol jähetden dakyk mutawajjy boluň, indi eşdenden soň amal etmeli, kelläň açylandan soň, Kuran we hadysyň hidaýatlaryndan agah bolandan soň, muňa her kança jiddi durmaly, agah bolmaly. Allah subhanahu wa taala öz Kelamy mukaddasynda aýtýar, "Wa la terkenu ilellezine zalemu fetamassakumun nar." O bendelerim, kafirlere tarap meýlan etmäň, kafirlere muhabbet etmäň, kafirleriň resmi rowajyna tabi bolmaň, kafirleriň milesine goşulmaň, kafirleriň muzakrafatlaryna, kafirleriň hoşluk gününe şerik bolmaňlar. Fetemessekumun nar, Pes sizlerem şu kafirler şekili dozahyň ody misal edip köýdürer diýip Allah Taala nejat bersin. Amin diýin. Kafiriň hoşlugyna goşulmaly däl. Kafiriň milesine goşulmaly däl. Kafiriň nowruzyna goşulmaly däl. Allah Taala musulmanlara mustakyl nowruz beren, mustakyl hoşluk günü nesip eden Allah Taalanyň özi. Allah Taala musulmana hoşluk gün nesip eden, musulmana Allah Taalanyň öz şeriat nesip eden we musulmana Allah Taala kamýaplyk ýoluny nesip eden şol jähetden öz ýoluny, öz şeriatynyň ýoluny takyp edip, şonuň hoşluk gününi özüne hoşluk gün taýyn etmeli. Allah tebarek we taala bu aýet-i şerifede bendelerine aýtýar ki, kafirlerge tarap meýlan etmäň. Kafirleriň özlerine, kafirleriň resmi rowaçlaryna, kafirleriň ananatlaryna, kafirleriň milelerine olara tarap hiç bir meýlan etmäň. Eger meýlan etseňiz, sizleriň hem barjak ýeriňiz şu kafirleriň barjak ýeri cehennem bolar diýip Allah taala nejat bersin. Amin diýin. We ýene bu barada mutawajjih boluň. Hadis-i şerifde geliyor Hazreti Enes radıyallahu taala anhu rivayet etdiyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye geldiler diyor. Medine-i Münevvere geldiler. Görseler Medine-i Münevvere'de Ahli Medine'nin özü iki gün bular öz millet diyor ekenler. Iki gün özlerine hoşluk gün karar veren eken. We soň şuny bazy muhaddisinleriň öz aýdypdyr ki, şol Nowruz gün bilen Mehrejan gün, ýagny awwali hamel we awwali mizan. Ki şol iki güni bularyň özi şol parslaryň resmi rowaçlaryny öz işlerinde jary eden eken ki, gadym wagtdan bularyň işlerinde hem şol rowaç bolup galan eken. Şol iki gün bularyň özi çykyp, şol günlere tazim edip, şol günlerde hoşluk edip, we tasbih etýär ekenler. Soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellem özi soradylar, "Ma hadanil ýewman?" Eý ahli Medine, bu iki gün näme gün bol? Ki bu günde sizler hoşluk etýärsiňiz, bu günde sizler milaw tafrih etýärsiňiz. Soň Olar aýtdylar, Kalu, ýewmani kunna nel'abu fihima fil jahiliýe. Bizler zamany jahiliýetde ata-babalarymyzdan gelip galan rowaç şul iki gün bizler mile etýäris, tafrih etýäris, hoşluk etýäris. Bul şu gadymdan gelip galan zamany jahiliýetdäki rowaç bul, bizler munuň nämeligini bilemiz ýok diýdi. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Innallaha kad abdalakum bihima haýran minhuma ýewmal adha we ýewmal fitr. Aýtdylar, Eý, ähli Medine, Allah Tagala sizlere bul iki günden başga, sizlerge iki sany hoşluk gün nesip etdi, tasryh gün nesip etdi, ýagşy gün, mübarek gün nesip etdi. Birisi gurbanlyk güni we birisi roza haýt güni diýdi. Ana ol Allah Tagala sizlere nesip etdi şol jihetden sizler şol iki günde hoşluk ediňler we şol iki gün özleriňize hoşluk gün karar beriňler. Bul iki gün iki, bularynyň özi kafirleriň, ateşperestleriň günleri hoşluk güni. Şol jihetden muny terk ediňler, goýuňlar diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Şol jihetden fukaha ikramlarynyň özi aýdan mutawajjih boluň. Şol iki günde kafirleriň etýän resmi rewaj we ananatlaryna her kim iki şerik bolsa, Eger şol günüň tazymyny edip şerik bolarsa, şolaryňky şekilli akyda edip, onda ol musulmanyň ol imanyny elden berip kafir bolýar diýipdir. Allah Taala nejat bersin. Amin. Kafirleriň resmi rowaçlaryny şol günde etse, kafirler şol günde jemlenşip taam iýerler, jemlenşip mil etýärler, meýdana seýr tafriha çykýarlar, we tejemmu etýärler. Şolaryň etýän resmi rowaçlaryndan haýsy birisini şol günüň tazymy üçin eger enjam berse, ol imany elden berip kafir bolýar diýipdir. Amma haýsy bir adamyň özi ol güne tazyma-ha edeni ýok, akyda-ha edeni ýok. Welikin şonda hem şol güne bagaýry tazym, bagaýry akyda kafirleriň resmi rowaçlaryna eger tabi bolsa, şo günde Sadaka berse, şo günde täze käle tikdirip giýse, şo günde dostlaryna hediýe berse, şo günde jemlenşip meýdana tafriha çyksalar we şo günde jemlenşip haýsy biriniňkä jemlenşip ýa mesjide jemlenşip taam iýip, bir-birine märek bolsun aýtsa, täze ýylyň märek bolsun, täze aýdyň märek bolsun, eger tazym edip aýtsa kafir bolýar, eger tazym etmän aýtsa günaýy kebira murtakip bolup ketdeken günahkar bolýar. Şol jähetden muňa dakyk mutawajjih bolmaly. We haçan Şeýh Imam Abu Hafs Kebir Hanefi rahmetullahi aleý aýdypdyrlar. Haýsy bir adam ol şol günde eger kafirleriň milesine şerik bolup, bir ýumurtany hem eger bir müşrike bir kafirge eger munuň özi Tuhfa hadýe diýip berasa, şol günüň tazymy üçin fakad kafara billahi we ahbata amaluhu. Onuň özi Allaha kafir bolup iman elden berýär we tamamy eden ibadatu amallary hem zaýa bolýar diýipdir. Allah Taala nejat bersin hemmelerimize. Şol jihetden dakyk mutawajjih bolmaly. Şul awwali hemele Nowruz diýip muňa etikad hem etmeli däl we munda kafirleriň resmi rewaj we anatlaryny enjam bermeli däl. We hatda şol gün haslap roza hem tutmaklyk munuň özi hem nadurust, najaýyz. Ha haýsy bir adamyň owaldan tutup barýan bolsa şol gün hem içinde gelip galsa onda haýsy müşgili ýok. Lekin şol günüň özünde indi men ha ýene bir ýaş öňe süýşdüm. Meniň ýaşym purra boldy. Men şu gün üçin roza tutaýyn diýip onuň özi eger roza tutasa, tutan rozasy hem zaýa, özi hem günahkar bolýar. Eger şol günüň tazymy üçin eger onuň özi roza tutarsa, onda onuň özi imanyny hem elden berýär. Şol jähetden şol gün roza hem tutmaly däl we hem şunan başga şu günden owalky etmeýän işlerini şu gün etmeli däl, enjam bermeli däl ekeni. Dakyk mutawajjih boluň. Şol gününde haslap sadaka bermeli däl we şol gününde mila seýru saýahata çykmaly däl, jeşn almaly däl we jeşn alýanlarga iştirak etmeli däl we şu gün bir-birine tohfa bermeli däl we şu gün täze käle giýmeli däl we şu gün seýru tafriha meýdana çykmaly däl we kafirleriň jeşnlerine iştirak etmeli däl we şu gün nezru niýazu sadaka bermeli däl We şu gün owalky almaýan miwelerini şu gün alyp iýmeli däl, has miwe diýip ýa bir rakam munuň özi. Parsywanlaryň içinde ýa bizleriň bazy mantykalarymyzda rowaç, has miwe iýilýär eken şu gününde. Ana bu zatlaryň hemmesi haram we bu zatlaryň hiç haýsyna enjam bermeli däl, fakat ady başga günler şekilli şu gün zindelik etmeli. Ana şu gün ötenden soň haýsy bir adam şer'i tarykada seýr-u tefrihe gidýär, sadaka berýär. We şo güne tazym etmän, we şol güne haslaman, onda başga gün, we şo gün ruhsaty hem etmeli däl mutawajjih boluň. Ki şo güni haslap ruhsaty etse bir awwali hamal, Nowruzyň güni ruhsaty eder dükanymyzy, karobarlarymyzy, wezipelerimizi, ana munuň özi hem haram. Hulasa şul ki kafirleriň etýän işini şol günde hiç haýsyna enjam bermeli däl. Eger akyda edip enjam berseň kafir, eger akyda etmän enjam berseň günahy kebire bolýar. Allah Taala hemmelerimize Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetlerine amal etmeklige we hilaf-y şer işlerden özlerimize ijtinab etmeklige, perhiz etmeklige towfik we hidaýet nasip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim bi rahmetike.